Urmat Satarova Qaytar düýnü qaytar. Angime. Jalgyz bolbu degençilik jaňy uý bütkende enesinde koşu alıp gelgende ene özü de kıyılıp atıp araň gelgen anyk. Birok balasy menen gelinine dem çygarmady. Bolgununa, görgözgönüne şükür dep şükürçilik kıldy. Jaň uýdun qaydasyna gün albaý any üýretem dep gelininin kança itatyy tutulganyn içine jutup hayla jok çydap jürdi. Gelbey goýsun bolmagy eken dep de oýlangany jalgan emes. Bularsız çalgı sözüm kantem degen da. Müntip aşıkça bularını kaydan bilsin. Antkene gelininden göz görüne jekirgeni, türtkülögönü gön sayın göbeyip zerine jetip barattı. Çaması asman tiregen zangıragan üydün körkün bul jüdömüştöy kempir buzup durad okşaydı. Gelini murda göğsüne unçığa verbeydile, jakyndan beri eneň anday, eneň mınday degen sözleri gönüge aytyla turgan bolup kalgan. Kulagym ukpay kalıp karısa jakşı bolmagy eken dep da oýlandy jatagandan ene. Birok barna çydap gelet. Nebirlerini görgende alar enele berkelegende jarpy жазылып baryny unutat. Dagy eşteki bolbaganda jüre beret. Anança nebirlerin beşikdeýinen özü türegönдөй bagyp çoňoýtpady öle. Ak sütün berbese de ak dil emgegin sarptap, meýer akıbetin berip, es tartkanга çeyin tüýşügün tartkanan kim bilbey kalsın. Çoň kızı 2 aylygynda kalgan. Öte ýylak kejir bolup çoňoýdy. Anysy emi turulganda andan kийинки uluny alıp gelip taştap ketken. Eşte wakça tapma oşunçalyk sarıl bolgan eken, bala bagudan çygyp kalgan, karudan küçük etken enenin tartar azabyny oýlaşkan emes. Meýliçe. Balam üçün anın baldarın çoňoýtup bersem bereýin dep kançalyk kynalganyn mına azyr kelini bir oýlap goýbagany zehnin geýtip atpaýby. Anysy az kelgense bu şul tamı bütkünge çeýinki kuruluş maşakkatyça. Jakşı imandy ustalar bolup hene tüýşügün tüşünüp orun tegizişpedi. Oşentse da gede jan düýnesi çydabay kalçy. Dagy da meýli balam üçün dep goýadylar. Özü ten kurular menen arı veri basmak kayda. Oşundan bu alardan kimisi var, kimisi joğun, emi bilip atpayba. Görse, meskil menen ömür koşu çavuşat durbayba. Eç ağılı 70 yaşı arı kalıp, bir butu tördü, alım ekinci butun kayda koyuyorum bilbeyi sızdap durgan çağda. Hey atağına tömür ay, kan tüvetip gettin deydi, arada munkanıp. Balaňdy üýlengenden giyin koşnaňday bolup galat derse, koýçy, kant öledeçi. Tury eleken, hazırdan oturat. Sebebi balasy keskel bile suraşy uçraşpasa, dege oýlagan türe jokdoy. Hal üçün bar jomuk doguday jaralyp kalıp, any baryn özü bütürgenдөй jomuk jaşuda. Anyň jomuk doguday jaşusyna yenenen ömürü sarpdalganyn, bir ömür tügep baratganyn sesse kana. Öýge mehman gelse, kala berse, gelinden tuğan tuğuşkanı atenesi gelip kalsa, yine ozgu bölmöde kala beret. Çaması anın ordu uşul jere okşaydı. Bara bul görünüş göndüm bolup gele jatkanda, enenin çoğun kızı gelip kalıp, jagdaý andan beter küçübödü. Al baykuş eteki eki bolboy, kança turmuş kursa da takımı kanabay, gereksiz adamday, kayra apasının mangdayına gelip, üstökkö bostok bolup oturbayby. Gelinke kuday berip kaldı. Hakır bolboy jarıldı. Jarılganda da akıretin oýlaboy katu getdi. Saga kança jolu tilim teşilip aytyp gelem. Hemi çydabaýym. Sen aydabasaň özüm aydaýym. Men emne baldaryňdy karaýmynby je, senin sakyndylaryňdy karaýmynby? Biri öyle, hemi eki bolup kalsdy. Jogat közme görgözbey. Eski üý turat. Göçür oşol jakka. Ugu otasyňby ya? Uksun dep ozgu üýdün janynda aýkyryp atkan kelinin hiç kim tyýgan jok. Ene de unçykpady. Birdeme deýin dep umtulgan kızın ene tyýyp goýdy. Unçykpa degen sebozun basyp beşinesin görgözüp, beşineke жазganyň görebis kızım dedi Şuray.
Ene oyunçukpay arda turgan ança-munça kiyimlerin başlıkka salıp atıp, "Emne turasың?" degendey kızın karap, "Jina" degendey baş ekçep koydu. Çında öyle, eski tam karus kalgan ile. Al jerde gülgündöy jaştyk ömür ötken, nevirlerin ne arzular menen çoň oytkan. Jakşı günterge kuçağı tolgan koro. Barsam barganym bolsun dep oyun rastladı da apası emne derin güdüp qarap turgan kızına "Gettik" degende işara kıla öz aldıga bastı. Munemi kelgenderine jarım jılday bolup kaldı, balasынан derek jok. Ene gün sana oturgan kündörtün birinde balası gelip kaldı. Oşo maalda adatınça ene eşik oosundagı tepkişte oturgan. Gün tiyse çağılışkın küzgüden maşinasынан düşüp gele jatkan uulun körüp ene kurgurtun çürögü bir eljirep aldı da kayra tartты. Oyunçukpay darbazanın eşigin açıp, uulu jetip gelikçe kayra jap koydu. Uulu taş katkanday katıp durup kaldı. Anısın ene sezbey koyat bile. Sezdi, elestetdi, sızdadı. Ançadan beri katkan göz yaşı, içküyü güzgön sartaptan çıdabay, say bolup katkan barışlardan jol tağa vakvattı. Ünsüz ыйлап turdu. Bir jeti kızın ayadı. Hal bilbeyerek kalsın degene. Anında ansızdıra taktırdan taptalgan jürögün tutmalap taştabayın dedi. Tınç ele olsun degen tilege. Biroq ene eken da, menden kapa bolbo bolam. Özüңden tap. Esen bolsaң boldu. Kaytar düýne, özüňe kaytkanda kynalbasaň boldu bolam. Bul açuu düýne kaytpay koýboýdy. Dep gana dağda kezegi kelerdegi balasına buuru açy, jaşymdy kızım görbesin dep, жүzün jeňmenen arçy içkeri bastı. Balasının emne maksatda gelgenin bilgende ene baykuş, ukkan jerinde jan taslim bolmak bile. Ukpagana, bilbey kalgana enege jan suuga boldu. Antkene enenin ıktiyarına karabay, koronu satmak bolup gelgen. Ene artın karabay eşik jap kirip ketkenden keyin anın oylagan oyu taş kaptı.